Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün meclisimize yine täzeden dolanyp geldik. Bugün täze ýygnaşyk. Bu ýygnaşygymız suw getiren, suw getirmedik, küýje döwen deň bolmajagy baradaky ýygnaşygymız boljak. Bugün hem ilkinji oturma ýygnaşygymyzyň oturulşy ýa-da. Indi bu meseleni gurrun etmemiz gaty wajyp bir mesele. Indi şu wagta çelli ýurda ziyan berenler sylalandyrlyp gelindi-de. Türkmenistana sereden taryh boýunça orslar gelenden bäri. Orslar elmi dama ýurda ziyan berýän türkmenleri ýa-da yerlileri sylalandyrlyp geldiler. Indi biz bunu hakyky manydaky bolşuna öwürmemiz gerekli. Bu taýda suw getiren, soň suw getirmedik meselesi bar şu taýda. Soň küýje döwen. Aslında bu söz suw getiren bilen küýje döwen deň däldir diýilen bir söz bar. Biz şondan uğraldyk diýmäli, ýöne şol söz gaty-gabat gelýän bir neme. Bir adalatyň nemesi de bizim öz dilimizde. Adalatı nusga görkezýän bir söz. Biz öz ýagdaýymyzdaky meseleni ele alanymyzda bu taýda küýje döwenler bar. Onuň gurumlary edildi, suud ediljek diýildi ýa-da nemäniň ses yapayım. Dekoloniyalaşma tribunaly geçiriljek diýdi. Olar şu taýda küýje döwenleriň suudy boljakdy. Ondan soň illüstrasiýa bar. Illüstrasiýada da ýene küýje döwenler dowam etjek. Ol meselelere gurrun etdik. Indi bu taýda suw getirenler suw getirmedik galýa. Indi suw getirmedikleri şu sözlerinden gowy tanarsınız. Han siz bir ediberiň, hani baba biz hem soň bararys diýen ýaly sözler bardyr, eşitýänsiňizdir. Ýa-da hiç sadam edip bilmeýäňiz diýip bir söz bardyr. Türkmenistan üýtgemýär diýip bir söz bardyr. Ine bular suw getirmedikler ýa-da getirmejekler diýsem bolýar-da, ýa-da sözlerinden şo zatlar düşünüp bolýar bize. Indi bular bilen suw getirenlerin arasyny tapawutlandyrmamyz gerekli, gaty deňeşdirmeli. Küýje döwenlerinki jeza boljakdy. Indi bu taýda sylalandyrma we sylasyzlaşdyrma mı diýeli şeýle bir ýagdaý bar. Indi suw getiren adamlar hökmen suratda sylalanmaly. Indi suw getiren bolanda kim bolýar? Täze Türkmenistanyň gurulşyna her türlü neme bilen näme diýelim, elinden gelýän zatlar bilen kömek eden bolsa, goşan bolsa, şolar suw getiren hasabynda bolmaly. Misal üçin ine şu meclisden başlap bilersiz. O meclis bar. Ondan soň pul kömek edýänler bar. Ýene de meclisiň içinde bar olaram. Indi bu taýda hazynany biraz graw ýol hazynanyň bir aýratyna nemes funksiyasy bar. Ona da birazdan geleriz gaýdyp. Ondan soň misal üçin habar nemelerini işledýänler bar, görünmän hereket edýänler bar, ýurduň içinden habar uğradýanlar, bilgi iýerip duranlar bar. Bu adamlaryň sanlary az dälken bularning hemmesi bilýäňiz bizde hem hasapda durýar, kim näme edendigini gowy izarlamak üçin. Soň bularning hemmesi sylalandyrylmaly kategoriýa girjek. Yani sınıf değil. Bu kategoriýanyň öz içem sınıflara aýrylýar. Onuň biraz gurrun etdik. Bu nemede bugün ve bundan soňky oturuşlarda neme ders gençliğin gurrun etjek bar. Indi kategoriýa meselesine dolanyp gelsek, suw getiren bir kategoriýa, suw getirmedik aýratyn ikinji bir kategoriýa,
O kuyuza dövenem yine başka bir kategoriyada. Şimdi bu su getirenler aslında Türkmenistan'ı eyle ya da beyle kurbana koşulşan, katılşan adamlar. Şimdi kömek etme meselesi ayrıtın bir zat. Şimdi kömek etme deyilende bu tayda kömeği kim alya deyip o soramamız gerekli. Kömeği gelecek nesillere malya, belki su getirmeyen yatanlara malacak, hatta kuyuza dövenlerin çağalara naçelli gidecek de bu kömeği. Yani su getirenlerin kömek hükmünde el alanımızda. Yani şu olur vaxtın özünde de kurucu hükmünde de yer alıyor bu neme su getirenler kategoriyası. Täze Türkmenistan'ın kurulmasına gönden göne ya da aýlaly ýollar bilen gatnaşýarlar. Nemesi indi su getirmedik kategoriýasynda bolsa gatnaşan türlü sebäpler bar. Sebäpleriniň mysal üçin aýdaly biri şu häzirki rejim amatly gelýän bolmaly. Şu rejimin gitmeýän isläni, o täze rejim gelse gününü görüp bilmejäninden gorkýan ýa-da üýt göçmäniň nemesi hoşuna gitmeýän bolup biler. Soň ýene beýlek tarap bar bularyň. Beýlek tarapa sowatsyzlyklarinden, jahilliklerinden gelýär. Jahil bolandan soň käbir zatlar howply görýär-de. Soň güýje hyzmat edýän häsiýet bar bu jahilligiň. Güýje hyzmat edýän üçin diýip bilýär-de ýa-da bu güýçlüğiniň garşysyna çykarýar, sen kim diýilýän ýaly kellelerinde bir düşünje emele gelýän bolup biler. Ugman sebäbi näme bolsa da bolsun netijesine seretmemiz gerekli. Biz bu ýagdaýda başka bir ýagdaý bolan bolsa da sebäbem gözüňimize tutardyk. Ýani ilkinji gözüňimize tutmaly näme sebäpden netijesi, netijede bu adamlar ya Türkmenistanyň çaltyrak üýt kömegine päsgel berdigi bolýa, aýlaly ýol bilen. Soň ýene-de bir söz bar, ona näme diýip bileriz, dilsiz şeytan meselesi bar da. Dilsiz şeytanlar kuyuza dövenler bilen den bolmaly dälmi diýip öňlerem birazrak goz bolan meselelerin biri. O zatlara da değinip geçmemiz gerekli. İyileşler. Ben ne şeylere bir kıyıska neme düşündürüş vereyim. Yani o 3 kategoriyanın näme mana gelýändi bilen bağlanşykly. Şimdi siz öz düşüncelerinizi aydarsınız ya da sorarsınız. Bu meseleni aydınlığa oluşturarız. Hava söz beripler. İlkinci sözü Ýeňiş kardeşimize vereyim. Näme gelýär? Bu alınjak karar bizden soňky geljek şu nesiller üçin näme boljakdy? Ýoluny açyp berýär bir zat boljak. Muň sebäbi mine nemede ýatyrdy? Şu neçenni Türkmenistanyň içinde bir iş edip bir gowy bir iş edip adygan bir adam ýokdur. Hatta şeýle bir sözlerem bardyr ýurduň içinde. Neme togruçuluň dost ýok diýen ýalak sözler ýa bolmasa da halal zähmet çekip baýat bolýarmy diýen ýalaky sözler bardyr. Ýagny bir iş edip, gowy bir iş edip, peýdaly bir iş edip seniň sarpaň ýokarda bolýandygyny ýa-da beýleki adamlardan tapawutly bolýandygyny ortadan aýryp gelýärler-de. Ýagny sen paryňyz başynda da aýdyp geçdiň-de bunu. Näme üçin şu wagt bütün Türkmenistany ýurdu, Türkmen halkyny ýurdu çökerenler, maskara edenler dünýä hem Türkmen halkyny garyp gedaý goýanlar gowy durmuşda ýaşaýardy. Näme üçin şu Türkmenistanyň baýlyklaryny
ya Türkmenistanyň azatlygyny ýene halkyna gaýtaryp bermäne gatnaşan adamlar gowdurmuşda ýaşamalylar ýa-da gowy nemeler alınmalylar. Diýilen nämäni aýtyp geçdiňde hakykatdan hem şeýle egerde şu karar alynandan soňra neme de boljak? Soňky nesillere dem bir görelde boljak da bu. Ýagny bir iş etseň, peýdaly bir iş etseň, sarpaňam ýokarda bolýandygyny alamaty nemesini berýär-de bu zat. Şoň üçin hem alınmaly kararlaryň biri häzirden bu. Suw getiren bilen küýde döweniň ara tapady hökman bolmalydyr mundan beýlägem. Aýtjakdan şular häzirlikçe. No, sağ ol. Sözü Merdan kardeşimize vereyim. Esenlikler yurttaşlar. Benim stada indi Merdan'ın köp dağlı üstüne değil. Geçtim de açtım. Özümçe benim kıysarak özetleyin şunu. 3 kategoriya bölündü da. Yani küyde döwünler bulanga köp gurulun ettik. Yani Türkmenistan'ın gelmeliğini isteyenler önkü sisteme. Yani talan bilen yaşap öwrünün bir bölük var. Belli ol prosent. Olara aýratynyndy belli. Indi suw getirmedikler. Derýän o çeten bu çeten bir diýip bir neme bar da aýtdyga. Ağırlyk haýt tarafa ýykylsa biz şo tarafa ýörer. Yani hyzmat iş edeniň, yani hakyky hyzmat edeniň arkasynda bolup ýallanardy yani. Mowt. Yani jogapkärsiz adamlar diýip şöyle bellik göreýär bulara. Ondan suw getirýänler şu ýa-da näme dogrudygyny şu wagt Türkmenistanyň yani täze bir medeniýet, hukuk dikelip kanun işlemegini isleýän öz ýurdunyň dikeljegini isläp öz ihtiýarlygyny isläp bir jan ten bilen elinden gelenden başaryp borjun ýerine ýetirýän, kömek däldi, borjun ýerine ýetirýän adamlar diýip düşünýär. Indi bu şöyle orada başka benim bir gara ayırdık. Şu neçele bizde Arap kültürünün baskını vardır. Yani erkeklerin üstünden ekeci adamın başarcan adamın hizmet tarafından bağışam şol aydınçam pelvanam şol hanam şol yani dünyanın kurtaryan bir neme berlik gelýär da. Yani döwlet Arap döwlet düşünjesini berlik gelýär da halkymyza. Indi şol ertekinem tarih noktasyna geldi da döwüp çıkacaktyr. Yani sıyılıp süpülecektir yani. Aydınlaryň öňe çykmagy şu il guruluşyny atawa gurulmamagy dikelçek da il guruluşyny. Yani bir ýurdy dikeldip öz aştaklygyny saklap yani gelejegine çağalaryna goýmagy halkyň öz elinde digini bir görkezjek bir tarihi neme bolup geçýär. Näme diýýär, proses diýenmi? Elbette ondan bular indi hemmesiniň hem gany asyl gelýärler, yerli, şu toprak üçin kökli şu toprak özüne ýahil diýýär. Benimseýänler da eýe çykýanlar. Elbette buların ondan sıradan bir vatandaş bilen deň bolmana mümkinçiligi ýokdur. Bu adalatsız bolar. Asyl eýerisi hiç bir zatda kemçilik çekmelidirdir diýip düşünýär-de. Yani jany bilen teni bilen ýapşan adam garşylygyny almaly diýip düşünýär. Belki bir toprak bolup biler, belki bir finans bolup biler, belki bu laýyk bolan ýerinde işlemeklik bolup biler. Şöyle düşünýär-de. Seylanlandırmak, aydınlar seylanlandırmak dogry.
doğru hareket diye düşünüyorum. Evet. Yani bu tarzın sağ olun. Sağ olun. O sözü Parahat kardeşimize vereyim. Selamun aleyküm. Hormatly kardeşler. Akşamınız hayırlı olsun. Cümlenize. Men bu filmlerden Google me orta attım. Su getirmeyen, küydüğün. Bu mesela yani Türk insanı her birlik bir anlamı, birlik bir hormonu. Doğunu cigiden her bir arada çoğaltları has mümkün derecede yani uğraştırma için, anam teline getirme için her ulu rol oynadı Federman. Sebebi şu son kotoyun içinde saptı bir anam başladılar. Doğu düşman ettiler. O var şimdi birini düşman ettiler birlikleri. Çoğaltlar adamını Kulluğu verecek, daha sonra birikecek bir yani orta oynamız. Yaşlara görülüyor yani şu atki herkese koşulman. Ay borlu, sizi varın, yan kaysın gali, sizi varın, benim son barar. Şunu diyecek de yani sonundan, şu at boy koşulsaydık, bizim şu derecede olurduk, şunun avremiz olurdu. Niye o grup edecekler, gördüğüm içinde. Ondan sonra eşitip, iyiliğini eşitip, yani doğrudan bulan edin gördüğüm kaliteli bulan, yani oğlu onu eşitecekler, oğlu gaydi, oğlu eşitecek. Bizim koşasaydık şu hatta diyen adamın keyfini, onun şu diyecekler, sen onunla tam korktun ya, kirlen işlemenler, hani bulan kirlen iş yaptır, sen dinlemenler deyip, bulan kıdı uğrakanlayıp, tuğ etrenden keni, bu olacak, onu olacak, mert olacak, mert ve sağlayan bir tema deyip, mesele deyip anıtlayanlar. Yokman bu hakları halk görmeli. Bahattan fiil önem yokman vermeli. Ne oldu onu mecliste masal edilir, yine edilir, seçilir, anlar sonra yokman boş koymalar, su getirelim, su getirmediğim yerini bilmeli. Kürdüğünün o ceza nemede neme tribunallar yokman ceza çekmeli. Ona belli. Mühim bazı şeyden ortaya çıkar deyip tükeceğim. Nemeden bir kaza şunu ayrılmalı. Sağ olun. Dinleyen için vatandaşlar, kardeşler. Sağ olun. Sözü Hayat kardeşimize vereyim. Sesim geliyor mi? Nava. Ben Türkmenistan'da doğdum. Ben Türkmenistan'ın vatandaşı. Dışarı yurda mecbur çıktım. Maşgalamı ayakta tutmak için 7-18 ayakta duruyan ve yurtta olan haksızlığa tehdit ağlamak sesimi çıkaryan, elimden geldiğinden yurt için görüşen, elimden geldiğinden hadina koşandıma koşmaya çalışan, dışarı yurtlarda çağı okudup, yurt için spesyalist tayarlayan, yurdun içindeki tebii baylıklardan menin ve çağalarımın hakkı vardır. Eğer men bugün su getiren kategoriyasına girýän olsam, men munun karşılığını görmelidirim. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Merdan kardeşimize vereyim. Elini aldır diye yanlışmasam. Skype'ım az gece işlerdi. Şimdi şu yerde Parahat kardeş bir fikir orta attı da. Şimdi şu proses vardır su getirenler hakkında. Yani aydınlar diyeyim. Şu bir şöyle proses veriyor. Yani bizim gelecek yaşlanmadığına da terbiye
nemesini berýär. Yani şöyle bolmalydygyny, şöyle dogrudygyny öz yani nähil diýýärdi, görelde, yani görüm diýil ýa-da türkmençede. Görüm aljak adamlar ortaya çykarýar we şöyle sistem anam ütgetýär be. Öňkü sistemden täze sisteme, yani il gurulşy diýdiler. Yani aýdyňlar hökman ýurda çykmalydyr, laýyk bolmaly ýerinde işlemelidir. Diýen bir nemäni berýär-de, terbiýany görkezýär, görüm görkezýär. Yani şunu dogrudygyny be ýanky prosesden soň bir öňü açylsa, yani dowam etmelidigine dogry düşünýärler we dogry düşünjekler we şunun içinde şu sistemede tehel ýalňyşlyk bir samimilik ýok bolsa şöyle bir göze görünmeýän neme bolýar-da, yani protection garşylygy boljak da bir seçme nemesi boljak. Yani laýyk däl adam ýurda çykmana mümkinçilik beriljek geldir. Şol düşünjänem bererim kadyp düşünýände, atyl bermelem şol. Ýa-da bolanda. Gysgarak boldy, sag bolun. Sağ olun. Ben sözü söhbet kardeşimize vereyim. Bugünkü meclisimizin ýöneşigi suw getiren we suw getirmedik üýde döwen diň bolmajagy barada dik geçýär. Tema öz iki sözlemden ibaret. Yani bunun arkasında ullakan bir neme ýatyr. Hatta 100 ýyllyk, 150 ýyllyk, belki 200 ýyllyk ham bolup biler. Bunu bir giden neme ýatyr-da. Proses, şu tarih ýatyr. Indi bunu esasy şu Türkmenistan düzeltmek meselesinde häzirki wagtda gidip oturýan şu Türkmenistan bizim bir sanak döwletimiz we adamymyzyň bir sanak ömür, adamyň bir sanak ömrü bolşýarlar. Şu bir sanak döwletimizden biz düzeltmek üçin elbetde düzeltmek häzirki wagtda hemmekşem isleýär da ýöne şoňa garşy neme alyp barýanlar hem bar. Ýa bolmasa bir ýerler düzeltip bermeli, ondan soň neme ýaşamaly, neme edip berenler hem bar. Bu hiç bir ýerde hiç haçanam ýa şu wagtda hiç bir ýaşaýyşyň nemesinde de islenip bir zat diň bolup bilenok. Şonuň üçin bu döwlet diýilen zat ýa küýze getirmeli nemesini özüňiz üçin her kim öz üçin edýär, ýani bir ýerler üçin edenok diýjek bolýan. Eger taşyň aşagyna elini goýsa, bu 5 ýyl, 10 ýyl ýa 10-15 ýyl ýa 20 ýyl dowam etmeýär. Bu nesille geçip tarihte iz galyryp gitýän sen. Öçmejek iz galyrýan özüm. Bunu hükmen bellemeli her bir adam. Bolarmyka, bolmazmyka diýilen nemesi ýok. Şu bolja üçin biz şöyle ýaly kepleşik alyp barýar. Bolja üçin, yani ol siz görüň ýa onam ýok falan pysmadan zat o zat gerekkel. Yani biz hükmen gelim ýa hükmen küýlük nemediň zat diýemiz ýok. Onu öz isleglerine bagly. Yani hükmen ýagdaýda nemesi bolmalylar, no söwüşde eskerler düşmana garşy uruşlar ýalyk. Bu da açık meydanlar söwüş döwri eline ýara garp demeden ýok. Söwüş ýok. Yani hakykatda nem söwüş bu. Siýasen Türkmenistan sen kazanmaly häzirki wagtda teröristleriň elinden. Onuň seni şu ýurduň içinde ýaşaýak, isleýän bolsaň kazanmaly, islemeýän bolsaň oturup bermeýär arkaýa. Şunu aýtjak, hazinamyz açyldy. Häzirki wagtda ol Türkmenistanyň geljegi, ýani hazina diýmek Türkmenistanyň geljegi. Türkmenistanda da bütün türkmen nemeleriň geljegi, ýaş neslin, mundan soňky dowuljak neslin hazina şolaň geljegi, olam uzak möhletliň. Has uzak möhletliň dowam etmeli. Onun nemesini aýdyp bolmaýar. Ýöne häzirki wagtda bizim türkmenlerimiz üçin näme pul ýatyryp berlerden birden şunun bir misal hökmünde bereyim. Bitcoin ýa blockchain sistemasynda altcoin nemelere pul ýatyryp berler häzirki wagtda. Şu hazina, täze Türkmenistanyň hazinasy şu Bitcoin onam 10 etse garantiýaly häzirki wagtda we kepilli, ýani gelejegi onun Bitcoin berjek değerinden, gymmatlylygyndan 10 etse
belki 100 etse gymmatlygyny berjek. Hazyna. Bu döwletiň nemesi Bitcoin elbetde nemedir onu da bu hazyna Türkmenistanyň bir döwletiň el degilmesiz bir hazynasy. Şunda kysgaça şunu demetsek bolun. Bilgi berjek bolun da. Hava. Parahat kardeşimize vereyim sözü. Şu sanki diyemin üstüne biraz getirmek isteyen misafir su getirmek bu iş yolunda yok mu? Buna şu su getirir ne misafir özü ne gerek? Yani bir uçta konuya yürüydün mü ya? Yürüyün katı ulay değiller. O yürü katı olmak, küçük olmak gereken. Yürüymek gereken. Onu özüm doğru düşünüp, doğru karar saygırıp, doğru karar vermen. Özümü karar vermen gerekli. Onu bir şu yolu, şu harekete başlamamızı kazanırsak çıktık. Hükman kazanarsam, hükman su getirenem belli olur. Su getirmediğim, suyu da onun belli olur. Yerini uymalı, isimden hadi. Onun kalanı tappa döndürmek, fiillendirmek, olatlarım sonundan belli olur. Yani şol getirsem mükemmel, su getirsem mükemmel. Getirmesem mükemmel diye düşünüyorum. Hükman sonundan pişman olacaktırlar. Su getirmeye niyet etmediğine. Bu için doğru ilki ne diyeyim niyet etmek gerek. Doğru düşünüp doğru karar vermem için. Ne şey diyelim bile yaklaşık muhtemelen. Benim hareketimiz doğrudur. Türkmen kazanacağından bellidir. Türkmen kazanır. Türkmen hürmetli kardeşler. Böyle tavrım ne için. Ya, sağ olun. Sözü Mive kardeşimize vereyim. Tamam kardeşler, sesim geliyor mu? Hava. Şu yerde benim aytacak saatim su getirenden küze döven diyende köp tapağı var arasında. Biz şu an indi 4 yıldan beri hem mezada aydıp geliyoruz hem mezada edip geliyoruz. Yine haznamız da açıldı. Haznamız bizim gelecekki çağalarımızın, özümüzün geleceğimiz. Sonra bu hazna bizim devletimiz. Oğurlardan, cümürlerden koruyacak bizi yine şu hazine. Aytacak zadım şu yurdumuzu şu terör topların elinden almak için 4 yıldan beri ayrılıp gelen hem mezatlar var. Biz nasip olsa kazanacak deyip yola düştük. Kazanarız da sebep biz gün günden küpeli o tersizler. Yaşlarımız nasip olsa hem mezadı ne edip araştırıp, görüştürüp bizi şu vakta çelli şunları ufladıp bunlar samsık hiç zat edip bilmeyen diyenler köp yanıldılar. Sebep bilimin önüne geçen zat yok. Yani şu bilimi yok ettikleri için, akıllı insanları yok ettikleri için Türkmenistan şu durmuşa geldi. Bizim önümüzde hazır 2 seçenek var. Ya yurdumuzu iyi çıkıp hem mezade elimize alıp şu yurdumuzu bütün dünya tarihi bilen, mertliği bilen insanlarımızı bildirmek ya da yok olup gitmek. Yani bizim şu gayret edip şu Türkmenistan'ı öz elimize alacağımıza da göğünümüz yetiye sebep şu bugün olar mı ka, ertir olar mı ka, haçan bunlar bir sadece bizim katılarız diyen adamları değişti. Ondan sonra 2 elinizi ağzınıza koyup pişman olanı ne haznamız da hem mesela ağaç açan aydlı bir telefon numaralar var. Benim açacak saatim şundan ibaret. Biz 4 eller şu yapıştık.
yine de yapışarız. Sonra açacak oldum. Hı hı. Ya, sağ ol. Sözü Malik kardeşimize vereyim. Salam vatandaşlar. Men inni şayda kuyza döwen su getiren ve getirmedik. 3 sınıfa bölünýärdi. Men şunu özümçe suratlandyrmak isleýän hem de bir ýere neme ýarak. Bir soru we heginde de bolýar. Kuyza döwen inni getirenlere böwet bolýanlar. Olar mana belli de yan paraga daýdy. Mesele ne derdikde ýüze çykar diýdi. Bile de ona belli zaten. Şol neme bu terör devletine bu neme terör uğrama hizmet eden bu Mentovskoy Tarakanat deli şu devletin haysi bir nemesine bolsa haysi bir edarası bolsun. Men devlet tarafından, hükümet tarafından belirlenen şol hiç sebebi halka hizmet beren nokta. Olar kuyga döwenler. Bu trenlerim inne bir şu yurdun düzelmesi üçün, şunun üçün bir gayret sarf edenler, şu yurdun düzelmesi üçün eline bolan hizmeti, kömegi, nämesi bolsa bir orta goýan, gerek bolsa janyna orta goýjakçylar. Bu getirmediklerim oturanlar boş, ýara şolar ananan oklar. Bar bolsun, men eger ýolda getirdim, bar bolman kuyzamy döwjekler, su boljak del. Ananan ok sebebi bu kirli hökümetin edýän zulmundan çekinýärler. Bar başarysız bolarys diýip şeýle düşünýärler. Gorkýarlar ýagny dolaýdanynda. Ýöne bu nemeden gorkmalan da çekinmeden eğer şu can vermelen bolsa, pida vermelen bolsa, orta hem adyny janyna moýmaly da su getirmene dowam etmeli. Bundan başka ýoly ýok. Watan ýekejedir, onu gazanmasaň ýoly ýok. Ine bir aýdylýan bir nemesi var. Kölegede duranyň özüniň kölegesi bolmaz diýerler. Böyle düşünýärler ne Orset bizi goraýa näme zat diýerler. Şoň kölegesinde bolmak isleýärler. Sözüm gutardym, sağ olun. Sağ ol. O sözü Hayat kardeşimize vereyim. Şu yurtdaşynda gatkan türkmen var da, buların içinde doktorlar var, biznesmenler var, her meslekten işleyenler var. Yine şu Afrika'da hayır sahavat edip kuyu açıp yören Türkmenden köp zat yok. Yine şuların yekejesinin hem sesi çıkan yok da, yekesinin hem sesi çıkan yok. Yine nemen içinde, Türkiye'nin içinde de pul çöpleşip, partiler edip, hedet verenler var. Şuların hem yekejesinin hem sesi çıkan yok. Bolmasa bilen oklar mı? Bilýärler yurdun nähil ýagdaýda bolanny, milletin nähil ýagdaýda bolanny gatyg bilýärler. Ýöne sesini çıkaran oklar. Gepiň isgaty suw getiren oklar. Şonuň üçin suw getirenleriň bularyň ýanynda aýrymçylygy hökman bolmalydyr. Sağ ol. Sağ ol. Miwe kardeşimiz elini düşürüp bilmedi ya da düşürmek yadından çıkardı. Eğer düşürüp bilmedik olsa täzeden çıkıp girse bolýar güzelde. Şeýle başka söz almak isleýän barmy? Suw getiren, suw getirmedik, küýze döwen bilen baglanşykly. O Cennet kardeşimize beren sözü. Salam yurttaşlar. Hı. Her bir ýalňyş edilen iş halka, jemgyýete, tebigatda ziyan ýetirilen olsa cezalandyrylýandyr. Dogry edilen işler üçin syýlaglandyrmaly. Şoň üçin hem täze Türkmenistan gurucularyny syýlaglandyrmaly.
Sebäbi her bir gurucu bärde eline daşyna şany goýdular. Türkmen halkyny gulçylykdan çykarmak üçin gijesini gündüz edip işlediler. Canlaryny hop astynda bolsa-da, ýakynlary tarapyndan baskı bolsa da mertlerçe göreşip zähmet çekdiler. Saglygyny ýitirip, özleriniň gymmatly wagtlaryny aýryp, watan üçin şirin canlaryny ortaga goýdular. Geljek nesil üçin esasy akyl bilen, bilgi bilen bu işler ýörýär. Kimisi el kömegini, dil kömegini, pul kömegini berdiler. Bular suw getiren kategoriýa diýişildir. Şoň üçin syýlalanmaga haklydyr. Täze Türkmenistan gurucularym borçly däl birlerine ýurt gurup bermek. Her bir Türkmenem erkinlik isleýän bolsa borçlydyr elini daşyna şany goýmana. Suw getirmedik kategoriýasy. Hany sizler gurup berin, bizem soň görberişde diýenlerim köp aramyzda gynansak-da. Ýurtdaşynda oturup nädip täze Türkmenistan gurup bilýäňiz diýip şyltaň atanlar bar jahylykdan. Şoň üçin türkmenlerde suw getirenem, küýze döwenem bir diýen söz bar. Aslynda suw getiren iş eden adam bolýar, küýze döwenem işiňe ziýan beren bolýar. Şolaň arasyny aýyrmak üçin kim näme iş eden adamyň syýlagy bolmaly, aýratdynlygy bolmaly. Sebäbi bir ýurt boljak bolsa, halky bolmaly, onda halk ýurdun eýesi bolmaly. Biz olsa öz ýurdumyzyň guly bolup ýörüs, resurslarymyzy başgalary eýe çykyp ýör, oturdular kuklalarym öz aralarynda özlerini syýlalandyryp ýörler. Aýdymçylardyr, şahyrlary, medialarda ýurt parahat, asud asman, Ruslar bize tuvalet getirdi, medeniýet getirdi diýip halkynlandyrıp atyna, itine heykel dikip ýörler. Soňra biz bir ýeli goýunlary çölüň gurutan bolar diýerler-de. Bularam küýze döwenler bolýar. Indi şular öz halkyny dol degradasiýa eden üçin, ýurdu da ýykyp tebigatyny zaýalan üçin syýla alan dogrymy? Syýlalandyrgam ýörler, bir topar marginallary altyn zynjyr takyp, dollar berip. Biz bay ýurt diýerde, indi şu baýlygymyz üçin, resurslarymyz üçin halka raýat öwürdiler, sömürmek üçin. Soňra goýun ýaly türkmen halkym bar diýe. Goýunam gazdan, nebitden gelýän pullary soramaýar. Türkiýe gelbem biz dünýäde 4-nji ýerde diýip maskarasyny aşyryp aýdyp bilýärler-de. Ine şoň üçin biz agylyň içinde tutýan sistema gerek däl bize. Halk ýurdun eýesi bolmaly, baýlyklarymyza eýe çykmaly. Şol sebäple de täze Türkmenistan guruljak we täze Türkmenistan gurucularyny syýlagy aýratyn tanalmaly. Bu barada bir kandaşym bilen göründeş boldum da täze Türkmenistan gurucularyna syýlag boljak. Meselem yerler halka eýeçiligine beriljek, şonda şo guruculara gowy yerlerden beriljek diýdim. Olam aýdy, o näýle? Oň ýaly bolýar. Onda sizleriň beýliklerden tapagly ýeriňiz ýok diýjek boldy. Ýeriň gowy yerlerini öz aralaryňyzda paýlaşsaňlar diýdi. Howa diýdim, olar şoň üçin hyzmatyny berdi, gurulmasy üçin hereket etdi. Şonsuzam ýurdun baýlygyny kesekler iýdiler diýdim. Hyzmat eden bilen etmedige deň hatarda görülmeýär diýdim. Bolmasa adamyň eden işiniň gymmaty bolmaz. Ine daşary ýurtlarda da adamyň eden işini höweslendirmek üçin syýlaglar, baýraklar berýär. Meselem kino çykarsalar, şolara, kino düzenlere, artistlere, ýylyň ökte artistler, rejissör diýip pul syýlaglar berýärler. Indi biziň syýlalandyrmada 10 sınıftan ibaret.
bol her kimin eden işine göre sınıflandırıp silahı bolacaktır. Hakikaten hem şeyle olmalı. Nem için biz bay yurdumuzda öz baylığımızdan doğru edilen iş için pul kazanıp ya da bayak bilmelidir. Sonunda biz oğurluk edip almayız. Yurt için edilen işten kanun düzgünde tertipte verilmeli. Yine de şu yerde Täze Türkmenistan hazinası döredildi. Şu vaktan hazina Täze Türkmenistan kurmak için kömek verenlere Täze Türkmenistan'da hazinadan artığı bilen alplar, yenilikler olur. Köpüsü Täze Türkmenistan kurcularını meclisten ibaret deyip düşünüyor. Ol öyle değil. Onun bir topar bölümler var. Miki gulluğu, Hesayem havarı, onlukları. Ulan hemmesi kuruculardır. Sözüm cemledim, sağ olun. Sağ olun. Sözü Murat kardeşimize vereyim. Bu getiren kuyuda devam. Bu tutura. Bu getiren kuyuda devam. Sanki yol alıp yatarlığa kim yengse şu taraftan bolar diyen terörde onlara yol verilmez. Yani uçtan sonra göre kafeliye dişi yani olatlara şans olmalı diyen onlar bir ikinizden bir terörist lan oğurlan kulları haydan hay hadina oklamalı oklarlarım olan üstüne katı karı olup geliyor. Öğlerini halat edip bilecek olsa, öğlerini ümit ya çağlarını halat edip bilecek olsa da öğlerinden geçen. Son için kulakları doğru son için yine o gerek. Uçtan sonra geri oy közellerine kendini çek olyanlar şaratlar kaygarıp olan da hem oğurlan pullarını dağıtlarını hadina oklatmalı bolli. Ben sonra çakalım sağ olun. Ya doğru. Sağ olun kendine sonra edin. Olya. O sözü bir kardeşimize vereyim. Men yine yankı aytanların üstüne biraz acık koşacak olyandı. Bize daşar yurtlarda azap çekip işlep çağalarımızı öz öyümüzün içindekileri açlıktan ölmesin deyip kulçuluk ediyoruz. Bizim baylıklarımızdan gelip nereden sen başka devletlerden gelip hemmimiz adımızı sümürüp yatırlar artığın harmanıyalı edip şoların şu sümürmesine kömek eden terörist tohumların elinden eğer gerek olsa kan döküşmeli olsam dökülmeli, nemşetmeli olsa etmeli, tiz vaktin özünde şoların elinden kanırıp almalı şu öz baylıklarımıza çıkmalı. Biz sebep şonsuz ha İnha daşar yurtta hiç kim düşünün yok alma dediysen ağzından bir 5-10 adam ölüp şu daşar yurtlarda kalı diyor. Eğer ölmeli olsa öz yurdumuz için elimize yarak bulman yağdayında hem başka hilizatlarıyla nem edip böyle şu misal için Anır'daki oturan terörist tohum eskerimiz var, yaramız var, onlar bizi korar. Yok, halk bir ayağa kaldıktan sonra hiç kim onları korak bilmez. Sebebi şu eskerler hem halkın çağaları. Hiç kaçan halka karşı çıkmayacağı belli. Şonam eğer kellesi işlemeyen olsa vaktinde şu fikirlerine birazcık daha düşünsünler.
Şonu aýtjak bolan soňam şu hazna bizim geleceğimiz. Hazna bizim devletimiz. Hazna bizim çağalarımızı koruyacak. Hazna bizim yurdumuza başka hiç kimin göz dikmezligi için bütün Türkmen halkını koruyacak. Şon aýtjak zadım de häzir bizim ine çağalarımız nähili günlerde gören. Her hili baskılar bilen, her hili näme bilen ine şu täze Türkmenistan'ı kurmak için misal üçin daşar yurtta yaşap ýörenlerimiz var içimizdeki. Olaryň gülala güllük günü var. Näme üçin edoter? Özü üçin mi edoter olar? Şu halkı ayağa kaldıracak. Türkmenistan silinmesin. Şu Türkmenistan adyny götersin. Tarihte bir belli iz kaldırılsın diýip elinden gelen hemme zady edoterler. Şonu görüp bilip yine daşary yurtta ýörenler ýa bir kardeşlerimizden aýdyp geçtiler. Şady horram, elinde 5 manat pulu var, iyi biçip özü üçün hemme zat edip şu döwleti düşünmän, bugün barsak mı erter barsak kim gazansa şu taraf olacak diyenler bile bu döwleti baskı altında, çağaları baskıda, özü baskıda şu durmuşta yaşayanların arasında tapawut olmalı. Tapawut olmalı ki silahlanan şona göre de silahlanmalı. Düşündürüp bildim, naverine biraz azıcık kıstaklı olduğum için tolgunup aýtdym. Geçirersiniz. Şunu düşündürdüm naverine değil mi temine? Ya, düşünükli. Boldy, şunu aýtjaktym. Bolýa. Sağ olun. Sözü Melike kardeşimize vereyim. Menem şu taýda kardeşlerimin aýdyp geçenlerinin üstüne azıcık öz bölümden goşmak isteyen. Ana bir şu taýda häzirki cinayetçi toporun raşizme hyzmat edip beren terror toporunyň halky etdiýän zulmyndan döwleti yönetmesinden yönet goşadyrna üçin biz näradyligymyzy bildirip ine täze döwlet burjak gortyrjak ine 4 ýyldan beri elimiz her kim elinden geleni, dilinden geleni edip ýör. Ýöne nüşwatçy 3 sınıfa aýyrdyk da küýde döwenler, suw getirenler, getirmedikler diýip şu taýda bize şylta gatanlar ine owru diýdiler, lolu diýdiler, her hile İyiydim hocam. birim garşymyza aýdylan sözdür. Biram aňyrda çağalarymyza, ýygymyzdaklara, ene atalarymyza baskı yaptılar. Ana olar küýde döwenlere girýär. Olar hökmanam vatan üçine bir zat çiğit ýarak etmediler. Ýöne bilen elinden gelen erwetliginem aýamadylar. Küýde döwenleriň hataryna şolar. Olar hökman cezasyny çekmelidir. Suw getirmediklerim ya Edilhan ya Kulluhan gazanır diýip haýsy tarap gazansa şo tarapa bökür diýip oturanlar olara mana soňky öz utançlary özlerine galar. Şoň üçin bu suw getirenlere de herkini kategoriýasyna göre syýlanmaly diýdiňiz, ona goldaýan bu täze Türkmenistanyň ýa bir adalatly ýüzüni görkezýär-de. Küýde döweniň jezasy beýlekleňem syýlagy, hormaty ýerine oturtýar. Şoň üçin ene hökman syýlag üçin der watanymy gazanmak üçin, şolaryň elinden almak üçin elimde barny edibemýör. Bundan soňra da ederim. Şular aýdaýyn dedim. Sağ olun. Sözü Arslan kardeşimize vereyim. Geçiyor kardeşler. Hemmenizin pikirleriniz doğru. Goldayan hemmenizin pikirinizi
aydan zatlarınız elinizde eden bilginizden ve durmuşu tecrübelerinizden gürün verdiğinizler. Benim şu ayda biraz şu tecrübemle gürün verecekmem. Gürün verecek zadım su getirmedikler hakta da. Şimdi su getirmedikler hakta diyende belki teze dinlep başlayan ildeşlerimiz düşünmez. Şunu biraz aydınlığa getireyim dedim. Şimdi bunlar neyle bolat değilse mesela biz şu 2020 yılın başlarında şu Halmıra Saparağı'nı dinleyip sadedip son daş devremizde tanışımız olsun, karındaş olsun, dost yar olsun bunlara çıkışlara uğradıp sadederdik. Ondan sonra bunlara ne ettiler de daş devrekteki olanlar bunun kellesi bozuluptur, bundan uzak durun. Bundan tiz yığınarlar bunu bu siyasata karşıptır zat deyip şu bilen edip yani yekeleme prosesi alıp rızatlar geçti de durmuştu. Şimdi şoların köpsünün arasında mesela kebirlerine şu çıkışları koyuverip sadece paylaşattım. Sonra birisi bir gece 2021'in başında da yanvar mı ya fevral ayında da son bana şu gürlep uğradıptır da ecen bala ne diyen dedi başlan öyle uğratma bana böyle zatları falan filan deyip ondan sonra gel daşa çık zat deyip beni çağırdılar da son böyle vardı çıktım daşa gecesi adam 11.30'lar bolup geçen yağışlı havattı. Etekesi bütekesi doğanı yeni kimleri toplanıp geliptirler. Son tatalaşıp zade edip eynimdeki kurtkalarımı yırtıp zade ettiler. Sağ olsun yanımda yiğit olanlar vardı. Bunları kolladılar zade ettiler. Ondan sonra şunun yalı acıları, yekelenmeleri, horlukları çektim. O indi şular su getirmedikler de. Ondan sonra yenem käbir nemeler bilen ildeşlerimiz bilen gatnaşıp zade edip has bir nemeye alıp olup gittik. Maşkalalı gatnaşıp zade edip son yankılarım öyüne varanda nemet gürrün edip zade ettik. Son bunun yanına barma zat deyip hatta bir iki sansının ayalı zadı doğanları ya yegenleri şunun yanına barma uzakta dur zat deyip yolda izdekinde önümüzden çıksalar bir kili nem edip de çirkinen yağla edip kaçıp zat edip başka yere seyredip geçen bolup garazken şunalı neme horluklar çektim son şimdi şu neme de götürsen şuların hem çağlarının özlerinin hem geleceğinin aladası bulup durdu ama şu ildeşlerimiz koşmadı da son yankı ildeşlerden adına aydasıma gelen yok da esasen bizim yaşayan yerimizde Denevli ve Daşozlu ildeşlerimiz kendi. Son şulara ben sorak öğrettim de. Yani mesela tezi Türkmenistan kuruldu, zadetti. Son atan ya ayalın yurdun içinde koyup kaydan. Şulara sonrasa senin koşuldun bu zatlara o bu deyip sonrasa o devay dedi sen desem. Boş verdim devay deman dedi. Doğru şunun yalı. Bu siyaset devay deman dediler de. Sonra böyle aylarsın da atanım, oğlum, balam şu zatlara koşan yok mu zat diyen vakti. Utanımın önünde durasam mı? Atanam aydara bala olanın ulen zat deyip sana söyleyerek ne şey desen sen boş ver siyaset bu zat deyip ne ettiler. Ondan sonra mesela şu esasen Denöl ildeşlerimizden yaşı ulu 50'den hem geçen 60'an var. O bir ayağı nemedip son şolara o gördü de son şolarım hatta nemedi ettiler de atırsana bıraşka
işlemeye geldin, işin etsene. Ne şunyalı gözünler edip edetan işleri özünün nesillerine kalan yok diyecek olanım. Başka bir yurtta, başka bir ad milletin geleceğine yatırım yap oturttular sağ olabilen de. Hamala bizimki yanlış yalı. Oturup hesaplayan bizimki doğru. Olar köplük. Kebir vakt şunyalı oladı da munç adam goşlan yok bulanki doğru mu ki köplük san doğru bir gelen yalı oladı da kıyalına. Ama hesaplap görüyen yok olanki yanlış. Yine de devam ettik bu işlerimizi. Ondan sonra şu arada şunyalı nemeler oldu. Kebir ildeşlerimize neme ınamından peydalandılar da o yanına giren balıp zade edip pişkeli ınamını neme dediler de özlerinin bir çalacak ucupsuz bir peydasına satıp koyar deyin de son yalı yerlerde de özlerine hemen bolmacaklarını subut ettiler sağ olasılar o tayin Devlet Türkmenistan'da gerek olalı olarak o düşüncelere. Garaz hemmengizem şeyle horluğu, yekeliği çekendiriniz çektiğinizde bildik kardeşler bilen onu. O öz aramızda aydı şahsa dediyiz. Ama teze Türkmenistan'da belli olab da kalan ne. O açacaklarım şulardan ibaret sağ olun dinleyeniniz için. Umuyda kardeşimize veren sözü. Sağ olun. Şu bugünkü temamız şu bir mesele 3 kategoriye bölündü. Su getirenler, su getirmeyenler ve küze dövenler de. Şurada hazır ben yine 4 yılımın iza qaytsam, yani gözüme yine getiren de bolup geçen zatları. Şunda vaktimi yine izne çıkan o dinç günlerime işe yani dinçimi almadan mitinglara çıkanlarım, protestlara çıkanlarım, öz pulumu, yol pulumu tölep, son öz pulum bilen plakat onarıp, şu zatlar gözüme yine gele de en başta bizlere şunun yağlı bir yeri bizlere silahlandıracak dep hiç aklımın ucuna getirem yok. Ben öz çağlarımın, neslimin geleceği dep çıktım bu yola. Elimi daşın aşağına koydum. Yine hazır indi kara otursak şu yerlere geldik de su getiren kategorisine giren ben özüm. Hazır indi şunu yal dep düşünen su getirenler kategorisine giren. Indi hazır başta bizlere maydi Allah sizlere pul için edip yöresizler bu zatları dep şu vaxtla qaxarım geledi. Hazır indi qaxarım gelmeyen hem içinde bizler bunu hak ettik. Bizlerin yurtumuzun bu topraklar, yurtumuzun baylıkları bizlerin baylıklarımız. Yani çağlarımın, men neslimin baylıkları. Şunun için bize hak edeceğiz dep düşünen. Kim neme dese desin, yani bizlerin hakkımız bu dep düşünen. Sağ olun, şunu aydan dedim. Sağ olun. O kardeşler vaktimizden bir çene geldi. Şimdi biraz toparlamana başlayalı. Sonra o indiki oturuşta devam ederiz. Indi şeyle bir neme çıktı da bu tayda. Yani su getiren, getirmedik kuyuza döven meselesinde. Indi su getirmediklerin cezası aslında aylaulu yol olan oluyor. Aylaulu yol oluyor dediğimiz neme manayı yani ne ayıp verin. Su getiren adamlar yani Taze Türkmenistan'ın kurulması için her türlü elinden gelen o kömeği edip koşuluşan adamlar yani. Bunlar silahlandırılıyarka su getirmeyen yine size hazır kurum verdiniz de hemmenizin başınızdan geçenleri su getirmeyen yerine kaytam o adamın göğününe, hıcuğunu bölmek için elinden gelen işler edenler var ekende. Bular olsa adatı nemede görcekte. Umumi Türkmenistan'ın halkı nahili o neme peyda görecek olsa şu Taze Türkmenistan'ın kurulması bilen bilelikte
şonu görecek. Yani standart orta nemede deyip hasap edelim. Su getirenler bolsa tapalıklı görkezilecek bulara, tapalyklandyrylacak. Yani sıylalandırılacak. Misal için Aydalı Türkmenistan'ın toprakları bütün halka paylanılacak diyeyin. Halka geçmeli de. Şimdi halka geçen vakti yurdu urmana koşulşan adamlar, yani su getiren adamlar, bular beyleklerden 2 esse 3 esse köprek toprak alıp biler ve gowrak yerlerden alıp biler. Yani bular ömürtüneme edilecek de, yani toprak payını almana ömürtü ne ilip aytsam yani sıylalandırılacak deyin men de o yerine düşmedi veli, yani manası düşnükli olanlar şeyler bir yağday olacak. Ne bu şeyler küyüze dövenlerin ki belli olar ki gönümel ceza, yani su getirmen imsimcek oturanlar yeni nämelerin ki buların aýlaly ceza bolýar, yani gönümel ceza verilen ok da yanındaki yani bütün elini çermep bu işe girişen adamlar sıylalandyrylýar, olar standart nemeden tariften peýdalanjak diýeýin. O birazrak oşo dilde gürleşse hasam düşnükli boljak ýaly. Su getirenlerin bolsa artık maç, yani plus ya da VIP tarif bilen sıylalandyrylacak. Şeyler bir ýagdaý, ondan soň bu yurdu halas edenleri näme o sıylalandırılması gerekli diýilen sonra ýene birazrak üstünde durup geçelim. Birinciden adalatly bolmak üçin edilmelidir. Yani doğru iş eden adama doğru iş edendiğine diňe aýdyp geçmek yeterli değildir. Ona başgaça neme bilen görkezilmelidir. Hatta orta sırlarda da gowy söweşen bolsa şoňa ýa-ni toprak berilýär, ýene näme berilýär da şo döwrüň padşahlary, hökümdarlar tarapyndan bu hemme nemede de değişli. İslami cemiyetlerde de şeyle bolupdyr tarihte. Beýleki günwatar cemiyetlerinde de şeyle bolupdyr. Oma ýa-ni ýygyň hakyny bermeklik diýilen ýaly bir nemede ýöreýär. Bu şo tarapy var. Soň beýleki tarapy bu adamlar ýa-ni yurdun kurulmasına, yani hazırki rejimin yıkılmasına kömek edýän bir tarapdan seredeninde de beýleki tarapdan seretsem ama o yurdu gurýançy bolup durdy. Bu yurdu gurýançylar gelecekki ine kim bolsa bolsun şu daýa garşy çykyp gören ýa-da garşy çykmalmykan diýip garşy çykyp gören adamlar hem bartyda öňdäkler, ýani o zatlar ýa-ni ülkeye bu günümüz başgaçarak 4 ýyl mundan öňki ýagdaý bilen häzirki meňzeşler bilen, ýani şu döwürlerde de garşy çykyp nemedip gören adamlaryň çağalara o durmuşda ýaşajak iň soň. Şolaryň ýa-ni tutuş yurdun geljekki nesli o durmuşda ýaşajakdygy üçin o sıylalandyrylmalydyr gurujlara. Şeyler bir hawa neme var. Soň ýene bir üçüncü mesele var. Türkmenistan iň soňy hemme baýlyklar bilen, ýerasty, ýerüstü topragy bilen hemmesi bilen halka değişildi. Indi halkyň haýsyna has değişli bolar diýip sorasaňyz, hakykatdan bu iş üçin göreşen adamlara değişli bolýar. Şeyler bir 3 ýagdaý var bu taýda. Ýa-wa soň hazyna meselesi ne aýdaly, indi hazyna yatırım etmek, hazyna koşan etmek iki tarapdaýyn gidýär. Indi hazynanyň özü aýratyn bir hakdan aya hazyna koşan eden adamlar üçin. Bu bir. İkincisi hazyna koşan edendikleri sebäpli ýa-ni täze Türkmenistany guranlaryň içindäki bir hereket edýän nämede değişli bolýar da, toparada değişli bolýar. Şeýlelik bilen hazyna koşan koşmak iki tarapdaýyn peýdasy var.
Hazyna aýra en soň bu pullary ýene gaýtaryp berýär, ýa-ni edil özü däl, artykmaçy bilen. Näme bolýardy? Indi hazynada kim näçe berdi, nädip işledi, bu zatlaryň hemmesi ýazyda bolan üçin bunu görmek ansat bolýar. Ýene şeýlerek taraplary bar we siziň aýdan gurrunlaryňyz, şu siziň aýdan gurrunlaryňyzdan hem biraz orta düşnükliräk bir zat çyksyn diýip nemetdim. Eger bir soraw ýene de goşmaça düşünje bar bolsa, en soňky nemede alyp biler, soň jemläli bugüne. Eger ýok bolsa, jemläp biler. Indiki ýygnaşygymyzda, bir ara gelenmizde şu nemeler boýunça belki soraňyz ýa-da goşmak isleýän ýa-da aýyrmak isleýän nemäňiz bolup biler. Olary gözüňizde tutun. Ondan soň ses berilişe gideriz. Ya bunun meselenin ullaklan tartışmalı tarafı yok. Gurrun edildi bu meseleler bilen bağlanşykly. Onda kardeşler, o jemläp biler. Sağ olun. O yer alanınız için. Gene de indiki nemede görüşürüz.